Salam qadırdan iyileşler. Salam mehriban iman naqı doğanlar. Doğruluk yolu gepleşimide hoş geldiniz. Sizin bilen mukaddes yazılardaki Rabbimizin bizim her birimiz için bolan hakikatlarını öğrenmeye devam ederiz. Rabbimize şükürler bolsun. Çünkü bu dünyada, laytada, bugünkü kıyın günlerde ol bize ne edip imanla yaşamağın yolunu görkezýär. Ol muny nädip bize görkezýär diýmeňiz mümkin. Ol özüniň kimdigini, ýaşaýşymyz üçin gerek bolan düşünjäni we akyldarlygy bize mukaddes ýazgylaryna aýan edýär. Çünki biziň barlygymyzyň, ýaşaýşymyzyň we nire barýandygymyzyň awtory, eýesi, yaradyjysy Rabbimiz Hudaýdyr. Bu sebäpden hem durmuşymyzyň islenlik uğruna biz Rabbimizin bize görkezýän we öwredýän ýolu we hakikatlary bilen hereket etmeleriz, ýaşamalyrys. Şeýlesek, bu dünýäde we gelecekde hem umytsızlykda galmarys. Biziň gepleşiklerimizi täzelikde seredip başlan we dinleýän ýylleşlerimize şunu bildiresim gelýär. Biziň bu gepleşiklerimiz esasan hem ruhy mowzuklar, temalar barada bolup ve ruhu gürünlerimiz hem Rab Hudaýyň mukaddes kitaplary bolan Tewrat, Zebur, gadymy peýgamberler ýazgylary we İncilden alınıp taýýarlanýandyr. Çünki biz ruhu soraglanmada we Hudaý bilen adamzat arasyndaky gatnaşygyň we insanlar bilen insanlaryň arasyndaky gatnaşymyzyň nädip dogry bolup biljegini şol mukaddes kitaplardan öwrenip bilýäris. Elbetde dünýäde dürlü halklar arasında insanlar tarafından döredilen dürlü dinler vardır. Bu meselelerde olarda hem özlerine mahsus cevapları var. Emma hak Hudaýyň adamzat üçin maksadyny, hakikatini we hak ýolunu biljek bolsak, onu dine hak Hudaýdan gelen mukaddes ýazgylardan öwrenmeleriz. Biz siziň bilen bugünkü gepleşigimizden başlap mukaddes ýazgylaryň täze ähd bölümindäki Ýakubyň hatyny öwrenäris. Käbiriňiziň bilşiňi diýäli, mukaddes ýazgylar iki topara bölünýär. Köne ähd kitaplary we täze ähd kitaplary. Köne ähd kitaplary Tewratdan başlap ta İsa Mesihiň dünýäge gelen wagtyna çenli peýgamberler arkaly bize ýetip gelen kitaplary öz içine alýar. Çünki İsa Mesihiň gelmegi bilen Hudaýyň adamzat üçin bolan täze ähdi başlanýar. Şonuň üçin hem täze ähd kitaplary İsa Mesih baradaky hoş habar, ýagny İncil kitaplaryndan we İsa Mesihiň saýlan resullarynyň bize ýazyp goýup giden kitaplaryndan we hatlaryndan ibaratdyr. Käbir ýylleşlerimiz mukaddes kitaplar üýtgedilipdir. Tewrat, Zebur, İncil üýtgedilipdir. Bu sebäpden başga bir kitap gelipdir diýip ananýarlar. We bu kitaplaryň öwrenilip iman edilmegine garşy durýanlar hem bar. Olara şunu aýtmak isleýän. Gudraty güýçli Hudaýyň kitaplary üýtgedilip bilinmez. Çünki Hudaý olary gorajakdygyna wada berýär we mukaddes ýazgylaryň goralyp biziň günümizde çenli ýetip gelendigine gaty köp taryhy deliller bar. Hak Hudaýa ananyas diýip de onuň kitaplaryna ananmazlyk etmek we üýtgedilen diýmek imansızlıktır. Bu sebäpden gadyrdan ýylleşler, Rabbiň sözüne şübhe edip, ananmazlyk edip, üýtgedilen diýip imansız bolmaň. Eger sizde bular barada soraglaryňyz bar bolsa, biziň bilen habarlaşyň. Goý Rab Hudaý biziň kalbymyzda onuň mukaddes kitaplaryna bolan hormat we süýgüni, imany oýarsyn. Ýakubyň haty kim tarapyndan ýazylypdyr? Näme üçin ýazylypdyr? Näme üçin bu hat mukaddes ýazgylaryň içinde diýen soraglara jogap bereliň. Ýöne ilki bilen Ýakubyň hatyny şu wagt näme üçin öwrenýändigimiziň sebäbini aýdyp geçeliň. Elbetde biz bilýäris, İsa Mesih'e iman edip ýaşamak ýeňilläler. Ýakup Mesih'e iman edeniň durmuşynyň kynçylyklardan dolu boljagyny, emma şol kynçylyklaryň içinde Hudaýyň bizim üçin ajaýyp maksadynyň bardygyny bize bu hatynda bildirmek isleýär. Ýakup ýene-de insanyň günah edip
Hudaýyň maksadyndan uzaklaşyp, diňe özüniň bähbidini gözleýän egoistligini, menmenlikden, tekebbirlikden dolu bolan bir insanlardygymyzy hem bize görkezýär. Emma bizi köp bedbahtlıklara, davalara, cenjellere, yanlışlıklara itekleyen bu ýagdaýymyzdan Hudaý bizi halas edip azat etmek isleýändigini Yakup bize bu hatynda öwredýär. Biz Hudaýy çyn yürekden söýmezden ve durmuşumuzy ona dolu boyun egmezden hiç kaçan hem dynçlyga ýa-da hemişe dowamly bizde bolup biljek şatlyga eýe bolup bilmärdi. Yakup şeýle imana mahsus olan durmuşda ýaşamagyň kyndygyny bilýär. Köplenç biz bu ugurda ýykylyp turýandygymyzy bize aýdýar. Ýöne ol iman ýolunda ilerlemegiň we ýeňişe eýe bolmagymyz üçin aynada özümize seretmeligimizi we Hudaýyň hakykatlary arkaly özümizi nirede durandygymyzy bilmegimizi öwredýär. Netijede çykalganyň özümizdäki akyldarlyga ýa-da güýç kuwwata dayanman her bir ýagdaýda Hudaýa bil baglap, onuň akyldarlygyna we güýç kuwwatyna bil baglamalydygymyzy hem bize öwredýär. Bular öz hatynda bize öwredýän Yakup kim? Bilşimiz ýaly, Yakup ady mukaddes kitaplarda köp ýerde gawat gelýär. Mysal üçin, Tövratda biz Yakup peýgamber barada öwrenýäris. Yakup ady Ýewrey ady bolup, Ýewreýleriň arasynda gaty ýörgünli atlaň biri bolupdyr. Bu haty ýazan Yakup İsa Mesihiň ene bir ata başga dogany bolupdyr. Bilşiňiz ýaly İsa Mesihiň yer ýüzünde atasy bolmandyr. Hudaýyň gudraty we maksady bilen İsa Mesih göklerden inip gelip mukaddes ruh arkaly pek äre barmadyk gyz Bibi Meryem arkaly dünýäge inipdi. Meryemiň Yusupdan birnäçe oglan we gyz çağalary dogulupdy. Olaryň biri hem Yakupdy. Mukaddes ýazgylarda bu arada käbir ýerde bellenip geçilýär. Mysal üçin Mattanyň hoş habary 13-nji babyň 55-nji aýatynda şeýle diýilýär. Adamlar ona hayran galyp, bu adam beýle danalygy nireden allyka? Ol nädip beýle mucizeler görkezmegi başarýarka? Ol Agaç ustanyň oglu dälmi? Ejesiniň ady hem Meryem dälmi näme? Ol Yakup, Yusuf, Simon we Yahuda dagyň dogany ahyryn. Bu aýatda görüşimiz ýaly İsa Mesihiň erkek doganlarynyň atlary aýdylyp geçilen. Başta Yakup ve beýleki doganlary İsa Mesih'e iman etmediler. Hatta ona garşy bolup, onu bu ýolundan dändürmek üçin ırmagy hem çalışypdylar. Yakup, İsa Mesih yer ýüzünde ýaşan döwründe ona ananmandy. Soňra Resullaryň işleri kitabynyň 1-nji babynyň 14-nji aýatynda Yakup'un inileri ve ejesi Meryem bilen Yerusalimne Resullaryň arasyndadygyny biz okuýarys. Yakup'un İsa Mesih'e Reb we halaskärdigini ret etmegi bilen soňra gelip Resullaryň arasynda oturmagynyň arasynda näme bolup geçdike? Munyň jogabyny biz 1-nji Korintoslar 15-nji babyň 7-nji aýatynda tapýarys. İsa Mesihiň haçda öldürilip 3-nji güni direlenden soň Resullaryna, soňra 500-den gowrak imanlara we soňra yekelikde dogany Yakuba görnendigini biz öwrenýäris. Ene şondan soň Yakup İsa Mesihiň hakykatdan özü barada aýdanlaryna iman edýär we onuň dünýäni halas etmek üçin gelen halaskär we Rebdigine iman edýär. Şondan başlap onuň durmuşy özgörýär we ol ömrüni İsa Mesihiň ýoluna bagş edýär. İsa Mesihiň ölümden direlmegi Yakup'un imansızlygyny dolu derbi dağın edýär. Ýaşlygyndan başlap çürt kesik dogany İsa Mesih'e garşy bolan Yakup birdenke ýöne ýerden İsa Mesih'e iman edip, soňra hem bu iman ýoluna janyny pida etmäge hem razy bolup bilmez. İsa Mesihiň haçda öldürilendigini bilýän we dogan üçin ýas tutup,
Waq bizi dinleýän bolsaň, şeýle elhenç ölümese de var bolmazdyň diýip ýas tutýan Yakuba ölümden direlen İsa Mesih'i görmek nähili hayran edici waka bolanlar. Ine şol waka hem Yakub'un durmuşyny dolu özgördüpdi. İmansızlıktan onu hak imana, umidsizliktan umida, tümlükten ýatılıga çıkarıpdy. Ve bu iman onun häsiýetini hem özgörtdi. Neticede Yakub'un İsa Mesih'in Israil'la ilkinci emele gelen imanlar cemaatinin esasy ýolbaşçylaryndan biri bolandygyny bize ýazgylar öwredýär. Yakub şol günden başlap İsa Mesih'in resullary bilen bilelikde Ýerusalimdäki bu ýygnakda ýolbaşçylyk edip hyzmat edýär. Yakub başta İsa Mesih'in Reb we halaskärdigini ret etse de, soňra oňa iman edip, İsa Mesih'e olan imanına şeýle bir özüni bagş edýär eken welin, ol özünün watyny dinigisiz, dizinin üstüne dogada geçirip, dizlaryna gatan ulu galyň yara izlary bolandygyny tarihi maglumatlar bize aýdýar. Yakub bu iman ýolunda hem sarsman, berk durup, soňra Mesih'e olan iman üçin ve bu ynamy wagt edýänligi üçin Yahudiýanyň aşa dinarlar tarapyndan Ýerusalimdäki wadathananyň depesinden aşağı oklanýar ve soňra daşlanyp, urulup öldürilýär. İsa Mesih'in dirilenligine şaýat bolanlaryň durmuşynyň şeýle çürt kesik üýtgemeginiň ve bu iman ýoluny batyrgaýlyk we baş edilmeklik bilen İsa Mesih baradaky hoş habar wagt etmekleri biziň imanymyzyň beýleki dinler ýaly ölü bolan bir peýgambere, ölü bolan bir beýik lidere esaslanman diri bolana, baky bolana bolan imandygyny bize ýatladýar. Biz imanlar üçin Yakub'un durmuşundan ve bu hatyna öwredýänlerinden öwrenmäge gaty köp zatlar var. Gelin bilelikde Yakub'un hatynyň 1-nji babyndan okalyň. Hudaýyň we Rebbimiz İsa Mesih'in guly men Yakub'tan başga milletleriň arasynda dargan Israil'in 12 tiresine dogaý salam. Bu hatyň ilkinji aýatyna Yakub'un häsiýeti barada öwrenýäris. Yakub, dünýäniň halaskary we Rebbi, padşalyň padşasy bolan İsa Mesih'in yer ýüzüne, insan tebigatyna ejesi tarapyndan gany bir dogany bolsa da, muny özüne uly awray ýa-da peýda görmändigini biz görýäris. Adamlar köplenç diňe bir beýle ýakyn dogany bolan üçin näl, hatta nähildir bir iň uzak garyndaşy bir beýik bir wezipe ýa-da ýatyara eýe bolandygy üçin, özleriniň peýdasy üçin beýle ýagdaýa ulanmaga ve bular arkaly özlerini awray almak üçin hereket edýändiklerini görýäris. Köp adamlar beýle ýagdaýlarda tekebbirlikden, menmenlikden dolu bolup, şol tanış ýa-da ýakyn adamlarynyň adyny, awraýyny, wezipesini şahsy bähbetler üçin ulanyp ýaşaýarlar. Emma Yakub özüni men İsa Mesih'in hakyky ene bir dogany diýip aýdana. Tersine özüne Hudaýyň we Rebbimiz İsa Mesih'in guly men Yakub diýip İsa Mesih'in guly, hyzmatkary diýip özüni tanadýar. Yakub durmuşyny İsa Mesih'e Reb hökmüne dolu boyun egdirýär. Her bir meselede onuň öwredýänleri bilen ýaşamaga hereket edýär. Yakub hakykatdan hem İsa Mesih'in kimdigine düşünen ve iman eden adamın durmuşynyň nähili bolmaldygynyň misalyny her bir imanla görkezýär. Gynansak da bugünkü gün Mesih'i ýygnaklaryna, imanlar arasynda İsa Mesih'in adyny ýöne bir halaskärim diýip tutup da onu durmuşlarynyň Rebbi hökmüne görmeýänler hem bar. Beýle adamlar İsa Mesih'in adyny ýardam, bereket
ve bu dünyada isleyen zatlarına yetmek için gerek zatlarını almak için ulanýarlar. Emma İsa Mesih'i özlerinin Rebbi hükmünü görüp ona boyun eğmeýärler. Yakup ine şu problemany hem hatyna bize görkezýär. Yakup'un hatyna 108 sany ayat bar ve olaryň 54 sanysy yerine yetirilmeli bolan buyruklardır. Yakup maslahat berenok, imanlar üçün berca edilmeli bolan buyrukları bize öwredýär. Yakup hatyna yüz görmeýär, hemişe hakikaty göni açyk aýdýar ve günäň häsiýetleri ve hereketleri paş edýär. Köplenç Yakup'un aydanları bize gaty degip bilýär. Emma şol bir hatarda biz Yakup'un öz hatyna rehimdarlygyny hem görýäris. Yakup'un hatyny bir sözlen bilen jemlänimizde şunu aýdyp bileriz. Seni halas edýän iman seni özgörtmelidir. Yakup diňe bir imanymyzyň wajip bolan taglimatlaryny bize öwretmek bilen çäklenmeýär. Ol imanyň amallarda nähili bolmalygyny hem bize öwredýär. İmanyň taglimat bilimine eýe bolmagyň amallarda berjaý bolmagynyň wajipligyna ol biziň ünsümüzi çekýär. Çünki imanyň taglimatyny bilip de bu bilim biziň durmuşymyzy özgörtmese, bize Hudaý hoňlygy, dogrulygy emele getirmese, onda bu iman boşlukdur. Beýle iman diňe daşyndan görkezilmäge mahsus bolan yalan imanlar ve bundan hiç kime peýda ýokdur. Yakup'un ilki bilen gürüňüni etjek meselesi ejir çekmeklik baradadır. Yakup synaglaryň, izarlanmalaryň boljokdugy barada aýdyp geçýär. Yakup hatyny ine şeýle kynçylyklaryň, izarlanmalaryň içinde bolan ilkinji iman eden Yahudy tiredeşlerine ýazýandygyny biz görýäris. Bilşimi diýäli İsa Mesih'e olan iman ýolundaky ilkinji imanlar, ýagny İsa Mesih'in izyna eren ilkinji imanlar, Resullar gaty erwet izarlanmalara, öz ýurtlaryndan gowmaklyga, hatta ölüme hem sezebar edilipdiler. Netijede olar dürlü yerlere dağap gidipdiler. Elbette bu ýagdaýda olar imanlaryny ejizlep ruhtan düşenlerler ve belki de imanlaryny taşlamagy hem düşünenlerler. Yakup bolsa ine şeýle ýagdaýlaryň içinde bolan imany doganlaryna nädip durmuşyň kynçylyklaryna, synaglaryna, ejir eziýetlerine döz gelmegi ve şol ýagdaýlarda näme etmeliliklerini öwredýär. Yakup öz hatyna mundan başga da dürlü meselelerde bize hakikatlary öwredýär. Ol öz hatyna gahar barada, menmenlik bolan egoistlik barada, görüplik, dilimize erk etmek, adamlar bilen aragatlaşymyzdaky problemalar barada, tekebbirlik, ýa-da pul emlak söýgüsi, materializm barada, keselçiliklerden näme etmek, dogasyzlyk barada ve başga da köp zatlar barada öwredik geçýär. Qadrdan iýleşler. Görşüňiz ýaly bu gepleşmede biz Yakup'un hatynyň näme üçin ýazylanlygy, Yakup'un kimligi barada we bu haty imanlara näme üçin ýazyp ýetirenligi baradaky sebäpler barada öwrendik. Geljeki gepleşmede biz Yakup'un hatyny öwrenmegi dowam ederiz. Elbette biz Yakup'un durmuşundan gaty köp zatlary öwrenip bilýäris. Bu gepleşmede görüň edişimiz ýaly Yakup odol başda İsa Mesih'i ret etse de sonradan İsa Mesih'in ölümden dirilenine şayat bolandan soň İsa Mesih'in hakikattan özü barada aýdanlaryna, onun dünýäniň halaskäridigini we dünýäniň Rebbidigine iman edip, sonradan hatta durmuşyny ona bagş edip, hatta ölüme çenli onun izyna erenligini biz görýäris. Qadrdan mähriwan doganlar.
Biz hem Yakup ýaly hakykatdan öz gözümüz bilen İsa Mesihiň direlendigini görmesek-de, İsa Mesihiň aýdyşy ýaly onu görüp iman edenleriň şaýatlygy bilen ona iman etdik. Ve hakykatdan İsa Mesih iman eden günümizden başlap bizim durmuşumuzy özgertdi ve bize täze ýaşaýyş berdi. Günälerimizi bagyşlap bize ebedi ýaşaýyşy, gelecekte Hudaýyň paçalygyna ebedilikde ýaşamaklyk mümkinçiligini berdi. Şonuň üçin hem Yakup ýaly durmuşumyza ona boyun egip durmuşumyzda onuň adyny şöhratlandyryp ýaşalyň. Eger bugünkü gün biziň gepleşigimizi dinleýän ýylleşlenmez heniz İsa Mesih'e iman etmedik bolsaňyz, ona mukaddes ýazgylardan, ýagny İncilden İsa Mesihiň hakykatda kimligi baradaky hakykatlary öwrenmegi size maslahat berýärin. Mukaddes ýazgylarda aýdylýar, İsa Mesih şeýle diýär: "Men ýol, hakykat we ýaşaýyşdyryn. Mensiz hiç kim Hudaýa baryp bilmez." Gadyrdan ýylleşim, seniň bu dünýäde eýe bolan nähildir bir dini düşünjeleň, dini däpde surlary berja etmeň, ýa-da nähildir bir gowy işler edip Hudaýyň öňünde aklanmaga çemeleşmegiň seniň günälerini bagyşlamaz. Seni yol bolan, hakykat bolan, ebedi ýaşaýyş bolan Hudaýyň cennet mekanyna seni alyp baryp bilmez. Bul üçin Hudaýyň özüniň asmandan iýberen halaskary, biziň üçin janyny gurban eden, mukaddes kanyny döken we üçüncü gün hatta öldürilip üçüncü gün ölümden dirilen İsa Mesih'e iman etmen gerek. Günälerin üçin toba edip hakykatdan İsa Mesihiň yol, hakykat we ýaşaýyşdygyna iman etsen, şonna Hudaýyň gutuluşyna eýe bolup bilersiň. Gadyrdan ýylleşler, mähriban doganlar. Bugünkü gepleşigimizi men şu ýerde tamamlamak isleýän. Goý Rebbimiz Hudaýyň merhemeti, parahatçylygy, süýgüsi siziň bilen bolsun. Gelecekki gepleşiklerimizde yine de duşar diýip dilekler bilen hoşlaşýaryn. Hoş, sağ bolun. Mukaddes ýazgylarda Hudaý Mesih dünýäniň halaskary bolmak üçin geler diýip aýdýar. İsa aleyhissalamyň durmuşy onuň hakykatdan da peýgamberler tarapyndan velilik edilen şahsiýetdigine şaýatlyk edýär. İşaya peýgamber şeýle velilik edipdi. Ine bir gyz göwreli bolup bir ogul dogurar. Bir näçe asyrlar geçen soň İsa'nyň dogulmagy bilen bu velilik berja edildi. Mukaddes ýazgylar bu doguljak mukaddes şahsiýet Hudaýyň oglu diýip atlandyrylar diýip eglan etdi. Bu İsa'nyň fiziki manyda däl, ruhy manyda Hudaýyň oglu diýilip atlandyryjakdygyny aňladýar. Biz İsa aleyhissalamyň öz durmuşyny nähili ýaşandygyny görýäris. Ol adamlary kesellerden halas edýärdi. Olaryň günälerini bagyşlaýardy. Olary Hudaýa tarap gönükdirýärdi we Hudaýyň bagşalygynda yer berjek diýip wada edýärdi. Ol özüni olaryň deregine günä üçin gurbanlyk hökmüne hödürläp, soňra ölümi ýeňip täzeden diýerelli. İsa, "Janym menden hiç kim almaýa, özüm pida edýärin" diýip aýtdy. İsa aleyhissalamyň durmuşy diňe bir peýgamberleriň ýazgylaryny berja etmän, şeýle hem Hudaýyň mukaddes sözüniň hakykylygyny tasdiklady. Rebbim sözü sapdyr. Rebbim, seniň sözüň ebedidir diýip peýgamberler eglan etdi. İsa'nın özü şeýle diýdi: "Gök hem yer geçer, ýöne meniň sözlerim asla geçmez." İsa aleyhissalam bize bol elin durmuş vermek üçin geldi. Adam eren bagynda Hudaýdan boyun gaçyranyna ol öz ýoluna ermegi saýlady we onuň bu hereketleri onu yaradyjydan çetleşdirdi. Mukaddes ýazgylar bar günä etdi ve günäniň muzdy ölümdir diýip eglan edýär. Bu ruhy ölümi, ýagny Hudaýdan baky aýralygy aňladýar. Emma Hudaý Ibrahimyň oglunyň ölümine derek goçun gurban edilmegini hödürleýşi ýaly
Bizim yerimize ölmek üçin İsa Mesih'i iyi verdi. Onun durmuşu, ölümü ve täzeden dirilmegi Hudaý bilen adamzadyň arasyndaky gatnaşygy dikeltdi. Enne İsa'nın izine eriyenlerin diňe örgünäleri bağışlanman. Eýsem, olar Hudaýyň baky hökmünden halas edildiler. Olar cennette Hudaý bilen baky ýaşajakdygyna berk inanýarlar. Şunu hem İsa aleyhissalam her adama hut şu durmuşy, günäden we günäniň zulmundan azat bolmaklygy hödürleýär. Bu bir dine yermekligi aňlatman. Eýsem, ine men işikde durun, kapyny kakýaryn. Biri sesimi eşidip kapyny açsa, içerik girerin diýen İsa ananyp ýaşamaklygy saýlamagy göz öňünde tutýar. Bu Hudaýa üzlenmegi. İsa Mesihiň durmuşymyza girip, günälerimizi bagyşlap, bizi öz islegi boýunça özgerdip biler ýaly oňa bil baglamak aňladýar. Onuň aýdýan zatlary bilen aňymyz bilen razylaşmak ýa-da belli bir duýgulary baştan geçirmek ýeterlik däl. Biz ony anam arkaly merhemet bilen öz erkimiz esasyna kabul edýäris. Adamlar İsa Mesihiň ýyzyna ermäge taýýar bolanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çagyrmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rabbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edeniňe men minnetdar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rabbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnetdar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin.